Pakistan, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň çekiljek uğrunun barlyk işlerine gatnaşýan kampaniýa garşy derňe ýyşy gozgolýar. Pakistanyň medpugaty Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gazy geçirjisiniň Pakistanyň Hindistany çenli çekilmeli böleginiň barlyk işlerine düýpli kanun bozulmalary ýol berilendigini habar berýär. 2 sentýabrda Pakistanyň The Express Tribune neşri top gazy geçirjisiniň Pakistanyň Multan regionunyň Hindistanyň serhedine çenli çekilmeli 200 kilometrlik böleginiň lidar barlyk işlerine düýpli kanun bozulmalary ýol berilendigini habar berdi. Neşriň maglumatyna görä gazy geçirjiginiň agdalýan böleginiň çekilmeli uğruny barlamak işlerini öz üstüne alan Hybrid Aviation Private Limited kompaniýasy değişli idaralardan öňünden ruhsat almazdan iş geçiripdir. Hökümet bu mesele bilen bagly derňe işini gozgamak kararyna geldi diýip The Express Tribune ýazýar. Maglumata görä barlyk işlerini geçiren kompaniýa hiç ýeri hukuk bozulmalary ýol berilmändigini, yerine ýetirilen işler bilen bagly düzgünleriň dolu berjaý edilendigini aýdýar. Türkmenistanyň hökümete ýakyn habarlar çap edýän Business.com habar saýty Transmilli taslamanyň Pakistanyň geçýän böleginiň gurulşyny 2019-njy ýylyň oktýabr aýyna başlanjakdygyny habar berdi. Ondan ozal iýun aýyna Pakistanyň Dinni Ýüz neşri taslamanyň Pakistanyň geçýän böleginiň gurulşyna badylygy berilmezden ozal Pakistanyň Türkmenistanyň gazyň bahasyna täzeden seredilmegini soraýanlygyny habar berdi. Pakistan topky maslahatlaşma üçin şu ýylyň maý aýyna Aşgabada delegasiýa ýiberdi. Onuň ýa-da Neftagaz Nokotru Türkmen Pakistan wekiliýetleriniň awgust aýyna ýene-de bir gezek Aşgabatda duşup topky maslahat edýänligini habar berdi. Topkyň Pakistanyň geçýän böleginiň barlyk işleri bilen bagly Pakistana ýol berilendigi aýdylýan kanun bozulmalary iki ýurdun wekiliýetleriniň taslama boýunça edýän ýygyderli maslahatlarynyň ýygynyna gabat gelýär.